Döwletimiz tarapyndan öňe sürilýän oňyn başlangyçlaryň azaýyp meýweti bolan bir hususy önümçilik asylyp bolanmagy berilen ilkinji günlerinden bäri diýarymyzda alınıp barlayan gurulşy gurdama işleriniň ilerlemeginde özüniň münasip goşandyny goşup gelýär. Hususy kärhanada önümçilik mümkinçilikleri ilmi nukdaý nazardan öwrenilip, ol döwrüň ösen talaplarına laýykda ýola goýulýar. Şeýlede önümçilikde energiýa terişdelerini tygyşytlamak ýaly wajyp wezipeler dol gödüňde tutulandyr. Önümçilikde esasan yerel sigmalar ulanmak bilen onun gorlarynyň ýakynlygy we taýýar önümleri çekmekliň amatlygy dolu nazar alınýar. Ýani husus kärhananyň Türkmenawat Kerki Amdera demir ýolunyň we Türkmenawat Kerki awtolog ýolunyň ugrunda yerleşmegi önümçilikde sigmal höküminde ulanýan toýuny Saýda etrafyndaky sakar, Galaj etrafyndaky halas we Köýtende etrafyndaky gowadag ýataklarynyň çekmegi we taýýar önümleri sargıtlar boýunça aljylary ýetirmegi uly mümkinçilikler döredýär. Önümçilikde günne 550 tonna sigmaly gaýtadan işlemekligi mümkinçilik bar. Kärhanada Ýewropanyň, Ýaponiýanyň öňde barjy häzirki zaman enzamlarynyň oturdylmagy bolsa, işleriň has ýokary hil derejesinde alınıp barylmagyna we dünýä ünlülerine laýyk gelýän önümleri öndürmäge mümkinçilik berýär. Şuň kunde kärhanada gurulşyk maksady üçin niýetlenen önümleriň üç görnüşi öndürilýär. Bu önümler ýokary çydamlygy, berkligi, az suw çekijiligi, şeýle hem aýady we gyzgynlygy çydamlygy bilen tapawutlanýar. Husus kärhanada sigmal, galyplama, guradyjy, peç we galyplaýjy bölümler hereket edýär. Olaryň ählisinde işler häzirki zaman talaplarına laýykda gurnalyp, kompýuterleriň üstü bilen dolandyrylyp awtomatik usulda gödäwçilik edilýär. Hususy önümçilikde ýokary hilli önümleri öndürmekde barlahany bölüminiň hem uly paýy bar. Ýagny bu bölümde gelip gowşan sigmallaryň himik we fizik häsiýetleri teljerilip öwrenilýär. Umuman kärhanada müşterileriň sargıtlaryna laýykda durly görnüşli we durly ölçegdäki önümleri öndürmäge mümkinçilikler bar. Kärhanada ýüklemek, daşamak, gaplamak işleri Ýaponiýanyň önüm bolan robotlaryň kömegi bilen amala aşyrylýar. Häzirki wagtda hususy kärhanada öndürilen önümler ýurdumyzda hereket edýän döwlet hususy gurulşy gurnama kärhanalary tarapyndan uly höwes bilen satyn alynýar. Hususy önümçilikde zähmet çeken agdy bir iç günärmeler öndürilen önümlere bolan uly islegiň nazar almak bilen ýakyn geljekde önümleriň görnüşlerini has artdyrmak maksat edinýärler. Bu kärhanada öndürilen önümleri daşary ýurtly aljylara uly isleg bildirýärler. Döwletde döwran hojalyk syýmetiniň keramik bedeg önümlerini öndüren kärhananyň agdy bir iç günärmeleri ýurdumyzda teleketçiligi ösdürmäge we şular ýaly önümçilikleri ýola goýmaga taýyk tagallalar edýän türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyzy we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzy hoşalyklarynı aýdýarlar.